Wede musulman doganymyz sorag şuň üstüne ki men namazdan biraz sowydym awaýyl bir gawy okaýadym indi sowydym namaza gaýym durjak bolsam näme etmeli diýýärda. Şu taýda bir näçe zady näçe zady derňemeli bolýar ta ki Hudaý Taala bizden towfyk almasyn. Wede biziň gawy iş etmekligimiz Allataň towfygy bilen. Allah Taala aňsat etmese aňsat bolmaýar hiç bir zat. Osam Allah teberek we taala aňsat etmekligine Näçe sebäp bar? Awwala bir zady bilmeli, biziň etýän günämiz sebäp bolýar bizden haýyr alyp galsyn. Bir wagtda günä edäýýärsiň, şo günä derekli bizi haýyrdan alyp galýarlar, towfyk bermeýärler, bu bir gürrüň. Onsoň biraz karnamamyzy agtaryp görmeli, näme etdim, nirde ýalňyşdym, bu bir gürrüň. Ikilenjiden ýene bir günä bar, ony kän günä bilinmeýärler adam. Bir ýerde men diýýärsiň, bir ýerde özüňe daýanýarsyň. Bir ýerde bararsyň, men şeýle diýersiň. Şu Hudaý teberek we taala tekepbury, men diýmeklik bizden asyl kabul etmeýär. Asyl söýmeýär. Onsoň şu men diýip özüňe daýananan ýeriň bolýar, men-ä namazym galdyrmaryn, men-ä namaza gaýym, men beýle, men şeýle diýip, şon ýalak bir kep aýdan bolaýas, Şu kep sebäp bolýa, Hudaý Tagala bizden towfygyny alsyn, näme etsin bize düşündirmez elçim, o taýda men diýdiň, diňe men diýeniň bilen bolmaýa, ýa Rabbi Alla sen, sen towfyk ber diýip ýalbarmaly. Bu ikilenji sebäp bolýa. Om üçlenjiden-de gürrüň bolýa, bu-da bir günä. O sen barýaň bir binamazy görýärsiň. Binamaz gezip ýa, munda bolup ýörşün diýýäň. Şoňa bar näme etýäň, bir utandyrýaň. Pygamberimiz diýipdir, men aýýara ahahu. Her kim öz musulman doganyny utandyrsa, Şol ölmäkä başyna geler diýipdir diýýär. Onsoň şol ýalak ahlak, şol ýalak berhort, şol ýalak ýagdaýlar biraz karnamamyzy agtaryp görmeli öz geçerimizi, şol ýalak ýerde ýalňyşam bolamaýdy. Dördünjiden-de dosum imanym diýipdir. Seň dosuň gawy bolsa, seň imanyň gawylanýar. Seň dosuň namazly bolsa, sen-de namazly bolýarsyň. Sen oturyş-turuşýan adamyň imanly, dindar bolsa, sen-de şo ýolda ykjam bolýarsyň. Ozaň dostumyzy, oturýan-turýan adamlarymyzy-da derňemeli. Kemen ýoldaşdan eger gawy bolmasa, gawy bolup gezip bolmaýar, uzak gitmeýärsiň. Bäşinjiden nä bar ahym, bir zat zehnime geldi, aýtjak bolup durdum. Bäşinjiden hawa berekella. Şi gawy bolup gezmeklige doga etmeli. Ýa Rabbi Alla maňa asan et özüň ýa Alla namaz okymaklygy gözüm hefazat edeýin namähremden ýa Alla gybatdan men gaçaýyn töhmetden gaçaýyn Ýa Rabbi Alla maňa asan et diýip balam şu Hudaý Tagalaň özüne ýalbarmaly ondan soňram öweze şol iňki mohum terin zat şu aýdanlarymyň içinde näme birä doga etmeklik birde gawy dostlar bilen gezmeklik şol dostuň gawy bolsa seň eliňden tutar dostuň gawy bolsa saňa tabşyrar dostuň berekedine imanyň gabylanar o zaman inşallah doga edip gel We birde şo suratynda bar dostlaryňyza habardar bol. Birde ýene bir gürrüň bar wede. Namaz okaýanda käbir aýtýarlar-da, sen lezzetin bilemok men diýýär-de. Lezzet alyp namaz okamaklyk ýa bir namazdan keýp etmeklik bular maksat däl. Nebsiň islese islemese namaz okamak. Şulara inşallah raýat etseň, inşallah ýerine geler inşallah. Bolýarmy? Inşallah.